Assalomu alaykum биздин каналдын катталуучулары. Биз азыр город Мытышыдабыз. 1 жыл мурун сделкага чыкканбыз. 2 комнат квартира, без башкы төлөмү жок. Семейный ипотека 6%тен алышкан. Ошондой эле бул жерден дагы 4 клиентибиз алган. 2 клиентибиз без ремонт, 3 ремонт менен. 3 клиентибиз уже 2025 ремонт менен алышат. Сиздер дагы ипотека алабыз деп жүргөн болсоңуздар, бизге кайрыла бересиздер. Биз WhatsApp номерибизди калтырып коебуз. Бизде кызмат акыбыз арзан, болгону вторичкага 150 000, новостройкага 100 000. Услуганы после сделка алабыз.
Şu biz dağı sosiyetmiz. Biz dağı Kuda kalasa jakşı remont kılıp eleyli barıngarga den soğuk, işiňerge iýigilik, şu kızlarňaryň jakşı günlerini görgüle. Baktım. Basakonor daima jakşylyklarga jaýylsyn. Allah var aytkanız gelsin. Amin. Anarbek uşul algan agyrgöňөр kut bolsun, üýüňөр maýly süt üýlerden bolsun, jakşylyklar bolsun, şu üýleriňörde Allah Taalam daim şu rızkysyn genen berip, şu üýden kız çıgaryp, uul çıgaryp, uul üýlep, kız çıgaryp degende şu jakşylygyňarda daim biz kızmatda bololu, şu жерде koşna bolup kaldık. Alıska tuğanan jakynky koşna deyip, daim şu bir-biribizge katlaşıp, şu jakyn tuğanday bolup jüre bereli. Agyrgyňar kut bolsun dagı. Allah bar. Bilen de Anarbek'e çalgan üýüňiz maýly süt üýlerden bolsun. Amin. Jakjalan jakşylyklar bolsun. Amin. Bul жерden uul üýlep, kız çıgaryp. Bul birinçisi emes, dagı bul жерden bolsam kızlardan alıp gelgen. Nemelerden bolsun, maýly süt kwartalardan bolsun. Şu ardaýym ele şu katlaşyp jüre bereli, siziň biziň bolup jakşylyklarda hyzmat kylaýly. Var. Urmat, sen dagı, saga dagı rahmat. Şunçalyk jardam berip, sowet berip, alganga. Sen dagı şu üý bileňe bakyt, bala çakaň urmatyn görüp, kızını çıgaryp, jakşylykda toýlar bola bersin ha. Toýlar bolganda, toýda şu biz hyzmatda bola bereli. Ardaýym şol arabasdan ıntymagymyz ketmesin. Intymagymız ketken bolsun. Koşna kuş gelipsin sen dagı aman sen bütüň alıp, göçüp gelip al, jaýgaşyp, istageje remontty jakşylap bitirip alyňyz. Iýgilik bardygybızga, işleribizge iýgilik, tynçlyk, amançylyk bola bersin. Densoğluğunuz çyň bolsun. Urmat, daha bir jol rahmat saga. Allah razı olsun şol. Sebepçi bolup nake kvartirany jaňa alyp kaldyk. Baryňarga rahmat, urmat saga. Daha bir jol rahmat. Hoş gelipsiň. Çoğ rahmat. Emkisinde 16'da olabız, paýda olabız. 16'da oturayla giýingde. Bahalat. Geňirçilikde gündüz boldu. Abjem kvartasyny görüp bileç. Sosetimizde. Ne var? İşte ya. O, patologlar hem ne yapmış neyken. Ben bayağı on. ikinci saset birge tutabız, ikinci saset. Abjevizliyle. Ya bismillahirrahmanirrahim. Baba. Na, bu jakynda başlaýsam ha, remont. Karam mı? Вообще çoğ da. Sizdeki daha uçtundaydı da. Вообще çoğ bolat. Euro doğuşka. O, şundayla. Başka komnatanız beyak garderop bana. Şundayla öken. Uzunrak mı diyeyim de sizdik abca? Ha, uzunrak. Razinde olgan mı? Olay, münasır çok degensiniz. Oşunda sen aytkan soňa biz şunda kalaganday ýa-ni işler akyp turup ýa-ni çoňoýup bolsa bolup geldi okasy. Mala çok kızdı. Bunlar bayraklarını koysam, o tutmayan yengini tutup yapı şeker yapıyorlar. Yani yengini tutuyorsun. Maýly süt üýlerden bolsun, şu üýleriňizlerde toýlar bolsun,
жакшылыктар болсун, насип кылсын өзүңүзгө. Şu жакшы ниет менен алдыңыздар. Şu жерде насип кылып ушуна кошуна болуп калыппыз. Биз да ушуна кошуна домдон алган элек. Анарбектин үйүнө келдик бүгүн. Анарбектин үйүнөн бул жака түштүк мына. Ошо жакшы күндөр болсун эми. Рахмат. Сүйүнүчтүү күн болуп атат. Дагы бир жолу Кудай кааласа баштайбыз эми ремонтты. ремонтторду бүтүп алсаңыздар эми. Аман эсен. Сағыну қаригимди жарып кетті, сағыну бүт ұйқымды алып кетті, сағыну сар жорғосын тоқып беріп, ай нөшірлеп жаш өмірім алып кетті.